Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdasy baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sany ulgam arkaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň möhüm meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Hemde milli ykdysady hem tarapdan ösdürmäge gönükdirilen ritminamalaryň bir näçetiniň tasdimlaryny garaly. Selam hormatly Minister Kabinetining agzalary, bir şuň sizler Minister Kabinetining sany ulgam arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Meclis taýýarlanan resminamanyň tasdimlamaryny sereder. Şeýlem kär beýleki soralar aral maslahatlaşar. Hormatly prezidentimiz sany ulgam arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa mejlisi döredilen iş toparlarynyň köp çağaly maşgallalara yeňillikleri bermegi gözüňde tutýan ilatyň durmuş taýdan gorully hakyndaky kanun tasdimlamaryny işläp taýýarlamak boýunça amala aşýan işler barada maglumat berdi. Jemgyýetiň we döwletiň durmuşynyň dürli ulgamlaryna kanunçylyk üpsin etmäge gönükdirilen çäreleriň ýigderli görülýänligi habar berildi. Bir näçe kanunçylyk namalarynyň erejelerini görünüşi işlenip taýýarlanýar. Hereket edýän kanunlaryň ýerine getirilýär. Meclisiň agzalary jemgyýetçilik birleşikleri bilen birlikde mukaddes garaşdyrylmyň 30 ýylynyň içinde gazandan üstünlikler barada köpçülikden habar berişlerini, ýürüýte gepleşikleri we başga da bir näçe çykyşlar taýýarladylar. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýew söz berdi. Babaýew mejlis, ministrler kabineti, degişli ministrlikler we puduklaryň dolanyş edarlary, vilayatleriň hemde Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen birlikde watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyna başlanylan çäreleriň ýokary guramaçlyk derejesini üpsin etmek boýunça geçirilen işler barada maglumat berdi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň başçylygyna parlamentary gatnaşyklaryny ösdürmäge hemde bu ýurda tejribe alşmaga uly ünsürlýär. Watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylynyň bayram edilen günlerini Hytaý Halk Respublikasynyň halk wekilleriniň ählilik ýygynynyň guramagyna Merkezi Aziýa ýurtlarynyň parlamentleriniň wekilleriniň sany ulgam arkaly maslahaty geçirildi. Oňa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň adyndan video ýüzlenme öwredildi. Halk maslahatynyň ähmiýetini milli liderimiziň maksatnamalaryň çykyşyndan gelip çykýan wezipeleri wagt etmek maksady bilen halk maslahatynyň agzalary ýerlerde geçirilýän düşünür, wagt nesihat çärelerine, maslahatlara, duşuklara gatnaşýarlar. Hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň mejlisiniň we halk maslahatynyň döwletiň hukuk esaslaryny mundan meýlekde kämilleşdirmek, raýat idaralaryny, demokratik gymmatlyklary puturandyrmak boýunça alyp barýan işiniň wajypdygyny bellädi. Döwlet başçylary ähli kanun çykaryjyk işiniň jemgyýetiň janajan bähfitlerine hyzmat etmeligini bellädi. Halkyň saýlanlarynyň esasy wezipesi tutuş ilatyň bähfitlerine wekilçilik etip, kanunlaryň tasdimlamaryna döwletimiziň durmuş wagtdaky ileri türýän ugurlaryny beýan etmekden ibaretdir. Döwlet başçylary kanun çykaryjyk ulgamyna tejribe alşmagy, dünýä jemgyýetçiligini garaşda baky bir tarap watanymyzyň taryhy tejribesi hemde ýazyrky döwürde gazanýan üstünlikler bilen tanıştyrmaga ýardam edýän halkara hyzmatdaşlygyny we parlamentary gatnaşyklaryny mundan meýlekde giňeltmegin ähmiýetini bellädi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meredow ýurdumyzyň hökümet wekiliýetiniň 4-5 oktýabrda Özbegistan Respublikasyna boljak saparyna görülen taýýarlyk barada hasabat berdi. Goňşy döwletler bilen dostlukly, doganlyk gatnaşyklaryny ösdürmek milli liderimiziň ýol başlygyna ýigderli amal aşyrýan daşary siýasatyň esasy ugurlarynyň biridir. Şoň bilen baglanykda 1990-njy ýylyň fevralyna diplomatik gatnaşyklaryny ýola goýan Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň siýasy, tewdak ykdysady we medeni ansanperer ulgamlarda işçiň hyzmatdaşlyk edýänligi bellenildi. Häzir iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň şertnamalaryň hukuk büniýadyny 221 sany resminama edýär. 2007-2021 ýyllarda iki ýurda ýokary derejede jemi 23 sany döwlet, resmi we iş saparlary amal aşyryldy. Türkmen özbek ykdysady gatnaşyklaryna netijeli häýat etmek maksat bolup, iki taraplaryň daşary sowda dolanşygynyň müýçörüniň artanyny bellemek gerek. Şunu birlikdäki hökümetary toparynyň işine ähmiýetli orun degişdir. Ýa-da kuwataçyny bu toparyň 16 mejlisi geçirildi. Türkmenistan we Özbegistan medeni ansanperer ulgamda da netijeli hyzmatdaşlyk edýärler. Bu ýurda dürli çäreler, şol sanyna iki ýurduň medeniýet günleri ýigderli guralýar. Şu günler Özbegistanyna Türkmenistanyň kino günleri geçirilýär.
Şonuň bilen birlikde ýokary derejede gazanlan araşyklardan uralanyp, iki döwletiň tewitleriniň arasyna gatnaşyklary işleňleşdirmäge aýratyn ünserliýär. Ýa-da kotda iki ýurduň daşary ýa-da idaralary tarapyndan Türkmenistanyň prezidentiniň Özbekistan Respublikasyna boljak resmi saparyna taýýarlyk görmek bilen bagly işler geçirilýär. Şonuň bilen birlikde milli liderimizin Garabagyna degişli maksatnamanyň taslamasy ýetirildi. Taparyň çäklerine 4-nji oktýabrda Daşkentde Türkmen-Özbek ykdysady forumny geçirmek beýleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmen-Özbek gatnaşyklarynyň däwe bilen dostlukly, hoşniyetli goňşuluk häýetini beledi. Bu gatnaşyklar taryhy emele gelen medeni we ruhy ýakynlyga esaslanyp, biziň dogonluk halklarymyzy birleşdirýär. Döwlet başlarymyz sen dowam edip, ýyl saýyn täze anyk mazmuny eýe bolýan öýdary beýiklikli hyzmatdaşy giňetmek üçin ýüreýän uly mümkinçilikleriň bardygyny beledi. Şoň bilen baglykda iki ýurduň sewitleriniň derejesinde netijeli gatnaşyklary pugtlandyrmak üçin uly mümkinçilikler açylýar. Sentýabr aýyna Daşoğlu we Lewap vilayetleriniň häkimlikleriniň wekiliyetleriniň Özbekistanyň Horazm we Buhara vilayetlerine bolan iş taparlarym hut şoňa ýardam edýär. Şonuň bilen birlikde biziň ýurtlarymyz köp taraplaryn görnüşde awraýly sewit we halkara guramalarynyň urbaýynça netijeli hyzmatdaşlyk edýärler, hemde birek-birek gollaýarlar. Hormat prezidentimiz taraplaryň ähli urlarda netijeli döwletary gatnaşyklaryny has ösdürmegi ugur edilýändigini kanagatlanma bilen belläp, vice-premieri Özbekistan Respublikasyna boljak resmi sapara hemde onuň çäklerine meýilleşdirilen şäherlere taýýarlygyň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimhomedow gözegçi diýen idaralarynyň alyp barýan işleri hemde ykdysady, mali banyk gulgamyň idaralarynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça amala aşyrylýan toplumlaryň şäherler barada hatabat berdi. Hatabatyň çäklerine geljek uly taslamalary malileşdirmek üçin maýy goýum syýasatynyň wezipelerini üstünlikli çözmek maksady bilen görülýän şäherler barada aýdyldy. Şonuň bilen baglykda vice-premier döwlet başlarymyza feodany malileşdirmek boýunça halkara islam korporasiýasyndan garşy çekmäge we çarçuwary ýalaşygy baglaşmaga ruhsat almak barada haýyşlan ýüzlendi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, awraýly mali guramalar bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmegiň Türkmenistanyň daşary syýasat strategiýasynyň möhüm ugurlarynyň biridigini beledi. Milli liderimiz Aslan Özüşbankynyň hemde onuň toparyna girýän düzümleriň ýurdumyzyň möhüm hyzmatdaşlarydygyny aýtdy. Orada köp ýyllyk iki tarap bilen hyzmatdaşlyk netijeli häýet eder. Hormat prezidentimiz Aslan Özüşbankynyň iri halkara taslamasynyň Demirgazyk günorta ulug kommunikasiýa gomny gurmak baradaky taslamanyň hemde ýurdumyzyň ulug düzümini döwre baplaşdyrmak, şol sanyna telemekanika we aragatnaçyk ulgamlaryny döretmek, Aşgabat, Garagum, Daşoğuz demir ýolunyň energiýa üpçünçiligi ýaly taslamalaryň maýadarlarynyň biridigini kanagatlanma bilen beledi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzda durmuşa geçirilýän taslamalar üçin feodany malileşdirmek boýunça halkara islam korporasiýasyndan garşy çekmek we çarçuwary ýalaşygy baglaşmak barada hödürlüğün teklifi makullap, beýadymyň maýy goýum syýasatyny üstünlikli durmuşa geçirmegiň misaly bolmak bilen milli ykdysadyny mundan meýlekde ösdürmäge ýardam berjekdigini anan bildirdi. Şoň bilen baglykda vice-premieri anyk tapşyryklar berildi. Soňra vice-premier hormat prezidentimiň garamagyna 2022-nji ýylda Türkmenistanyň ilatynyň we ýaşaýyş çaýgorynyň uçdan tutma ýazygynyň şygarynyň we nişanynyň taslamalaryny ýetirildi. Olar geçirilen bäsleşiň netijeleri boýunça seçilip alındy. Hormat prezidentimiň geljek ýylda geçiriljek ilat ýazygynyň baş maksadynyň ilatyň demografik düzümini hemde ýurdumyzda raýatlaryň durmuş ykdysady ýagdaý baradaky anyk maglumatlary almakdan ibaratlygyny bellädi. Munun özi döwletimiziň mundan meýlekde ösmek üçin ygtybarly binýady goýmaga mümkinçilik berer. Hormat prezidentimiz ilat ýadygy 2022 jewitlik, bagtyarlyk, rewşen geljekden şygaran hemde nişanyň hödürünün taslamalaryny makullady. Nişanyna döwlet baýdagy, agoý binasy, türkmen halkynyň göýleri hemde şäheriniň geçirilýän ýylyny alamatlandyrýan 2022 ýazgy şekillendirildi. Milli liderimiz beýçäreni halkara tarapdan laýyklykda üstünlikli geçirmek maksady bilen oňa taýýarlanmak boýunça ähli zerur çäreleri görmek tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow Türkmen maştaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumy tarapyndan daşary urt kompaniýalarynyň çegin nefti gaýtan işlemek hyzmatyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bu işlerin yerine getirilmegi Türkmen maştaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň öýrençi kuwatlyklaryny netijeli peýdalanmaga hemde goşmaçy giýdeçi almaga ýardam eder. Şeýleken vice-premier bagtyarlyk şertnamelyň çäkde öňümi paýlaşmak hakynda ýalaşyga laýyklykda işleýän Hataýyň CNPC korporasiýasyna ýer bölegini kärine bermek meselesi boýunça hatabat berdi.
Şol yer bölegi adaglaran şertnamalaryň çägiň bir böleginde ýerleşen gazy ýataklaryň ýersi desgalar üçin niýetlenilen suw üçinçilik ulgamlaryny çekmek üçin niýetlenýär. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylygynyň garamagyna degişli buýrugyň taslamat edilenli. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Türkmenistanyny amala aşyrýan buýdaklaryň taslamalary gatnaşmagy gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlar iri neft-gaz kompaniýalary bilen ýödary beýiklikli hyzmatdaşlygy hasy giňeltmek we üstürmek boýunça çäreler görmegiň mümkindigini bellädi. Biziň ýurdumyz ägir türlü energetik kuwatyna eýe bolup, ýalňyz energetik toplamynyň düzümini düýpli döwre barplaşdyrmagy ugur edilmek bilen gaýtadan işleýän puýdaga onuň kuwatlyklarynyň doly ulanmagyna aýratyn ünsürýär. Şonuň bilen baglykda milli liderimiz Türkmenmaçdaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplamyny alınıp bolýan işleri işleňleşdirmegi tapşyrdy. Döwlet başçylygymyz neft-gaz puýdagyny hyzmatdaşlyk baradaky gurulmagy dowam edip, biziň ýurdumyzyň Hatay Halk Respublikasy şol sanyna ýödary gatnaşyklaryň köp ýyllyk üstünlükli tejribesine eýe bolan CNPC korporasiýasy bilen hyzmatdaşlygyny mysal hökümine getirdi. Hatay Halk Respublikasynyň hyzmatdaşlaryň bagtyarlyk şertnamalaryň çäginiň ulewadarotly ýataklaryny tenagat taýdan özleşdirmäge hemde Türkmenistan-Hatay gaz geçersiniň çygymal çeşmeleriniň biri bolan Galkynç gaz känini gurmaga gatnaşmagy netijeli iki taraplaryň gatnaşyklary giňeltmekde möhüm ädim boldy. Türkmen mawiýan gyzyny Hatay Halk Respublikasyna ulak möhletden ugradiýan bir transmilli energiýa ulgamny Aziýada durnukly ykdysady ösüşi köpügürli turba geçirji düzemi döretmäge, tebitde we dünýäde energetika howpsuzlygyny üpçetmäge uly goşan diýip atlandyrmak bolar. Şuýlyň awgustynda Galkynç gaz känine aýratyn çylşyrymlygy bilen tapawutlanýan täze guýlaryň gurulşyna badyrga berildi. Mawiýan gyzyň goşmaçy gorlaryny döretmäge mümkinçilik berýän büýük taslamanyň amala aşyrylmagy CNPC korporasiýasy bilen netijeli hyzmatdaşlygy hemde dostlukly Türkmen-Hatay gatnaşyklaryny puxturandyrmaga ýardam eder diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Döwlet başçylygymyz hödürlenen bir ogul çekip hemde ony Tanıl Gomarkaly vice-premieri berip degişli resmi namanyň ýerine getirilmegine bir gödekçilik etmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Urad Gelliýew Özbegistan Respublikasynyň ýurdumyzyň owagyjyk puýdagy we hime tenagat üçin harytlary satyn almak boýunça taýýarlanýan teklipler barada hasabat berdi. Şu ýylyň 14 sentýabrynda Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherinde Tewda ykdysady alym kömegine hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Özbek toparynyň 16-njy mejlisiniň geçirilenligi habar berildi. Mejlisiň çäklerini o tenagat toplamyny Tewdanyň möçürlerini artdyrmaga, ýatatyny owagyjyk tenkalaryny we enjamlaryny, mineral dökünleri, ösümlikleri goramak üçin himiki terişleri tatyn almaga gönükdirilen iki taraplaryň gepleşikleri geçirildi. Şeýle hem energetik ulgamynyň we beýleki puýdaklaryň meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Mejlisiň jemleri boýunça 2022-2026 ýyllar aralygynda owagyjyk we daşky goramak ministrligi tarapyndan dürli görnüşli owagyjyk gurallarynyň we traktor tirkeglerini hemde bogdoý we gowy östirip ýetişdirmekde ulanýan himiki terişleri tatyn almak meýilleşdirildi. Türkmen Hime Döwlet Konserni tarapyndan 2020-2025 ýyllar aralygynda owagyjyk ekinler üçin mineral dökünleri tatyn almak boýunça degişli hataplamalar geçirildi. Şunun bilen baglykda döwlet başçylygynyň garamagyna degişli kararyň taslamat edilenli. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Iki dostlukly ýurdun arasyndaky iki taraplaryň hyzmatdaşlygy utgaşdyrmagyň hemde ösdürmegiň netijeli gural hökümine toparyň orny we ähmetini bellädi. Döwlet başçylygymyz büýük toparyň işiniň ilkinji nowbatda Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň kuwatyndan has netijeli peýdalanmagy gönükdirilendigini aýtdy. Şol hyzmatdaşlyk bolsa taraplaryň hoşmeýilli erkitligine, bilelikdäki işiň köp ýyllyk tejribesine hemde iki ýurdun ýödary beýikliklerine laýyk gelýän hyzmatdaşlygyň ägir türlü kuwatyndan netijeli peýdalanmak baradaky meýline dayanýar. Milli liderimiz owagyjyk gurallaryny, traktor tirkeglerini we himik serişlerini tatyn almak hakyndaky karary gol çekip, ony vice-premieri Tanıl Gomarkaly berdi. Hemde gadanyň laşyklary durmuşa geçirmek babatda bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Pürçekow eksport edilýän elektrik energiýasynyň möçürlerini artdyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Häzirki wagtda elektrik energiýasynyň goňşy ýurtlary Awganistan Islam Respublikasyna, Iran Islam Respublikasyna, Kyrgyz Respublikasyna hemde Özbegistan Respublikasyna iýerilişi her ýyl artdyrylýar. Hormatly prezidentimiň 2019 ýylyň noýabrynda gol çeken kararına laýyklykda energetika ministrliginiň Türkmen Energia Döwlet Elektroenergetika Korporasiýasy bilen Özbegistanyň milli elektrik ulgamlary paýdary jemgyýetiniň arasynda degişli şertnama baglaşyldy. Şol şertnamanyň möhleti 2021 ýylyň 31 dekabryna tamamlanýar.
Vice-premier bir uğurda alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Şu ýylyň 14 sentýabrynda Özbekistan Respublikasynyň Daşkent şäherine geçirilen Tewda ykdysady, ilim tehnik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça birlikdäki Türkmen özek toparynyň 16-njy mejlisinde döwletara Tewda ykdysady gatnaşyklaryny hasa giňeltmek we putrandyrmagyň geljegi, Hyzmystanda iki ýurtda öndürilen himiýa öňümleriniň ýozary iýerişini artdyrmagyň mümkinçilikleri esasy ara alınıp maslahatlaşylan meseleleriň biri boldy diýip vice-premier bellädi. Şununla bağlılıkta hormat prezidentimizin garamagına 2022-2025 ýyllarda oba gyjylygyny mineral dökünleri we Türkmen Himiýa Döwlet Konserniniň öňümçük kärhanalaryny zerur himiýa önümleri bilen üpçetmek maksady bilen şertnamelere baglaşmak baradaky kararyň tasdiqat edilendi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, hyzmatdaş daşary ýurtlar ilkinji nowatda Türkmenistany asyllaryň synagynyň geçen asnaşykly dostluk gatnaşyklary baglanşdyrýan ýakyn goňşular bilen köp taraply ýödary hereketleriň putrandyrylmagyna berilýän ähmiýetiň üren möhümdigini bellädi. Ýurdumyzyň elektr energetika pudonuň kuwatyny putrandyrmak boýunça geçirilýän giňerimli işler, içerki sarp edijleri, şol sanly iri senagy toplumlaryny we köp sanly durmuş tesgalaryny elektrik energiýasy bilen durnukly üpçün edip, Türkmenistanyň energetika garaşdyrlygyny berkitmek bilen birlikde daşary ýurtlara, ilkinji nowatda tergetdeş ýurtlara elektrik energiýanyň eksport edilişiniň mümkinçiligini epesli giňeltmäge ýardam berýär. Hormat prezidentimiz Özbekistanyň öndürilen himiýa önümlerini satyn almagy şertnamelere baglaşmak hakynda karary gol çekip, ony Sanly Omarkaly vice-premieri berdi. Döwlet daşlarymyzda uzak möhletli, ýödary bähwetli ýola goýulýan Türkmen özek hyzmatdaşlygyny giňeltmäge berilýän ägip tuly ähmiýeti nazarda tutup, hyzmatdaşlyk borçnamalarynyň ýerine getirilişine gödäwçilik etmek tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Galejew Birleşen Arap Emirlikläriniň Dubai şäherine gurulýan Expo 2020 bütün dünýä serwisine Türkmenistanyň milli gününi geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Habar berilýär, şol gün Birleşen Arap Emirlikläriniň wekilleri bilen ýokary derejedäki duşuklar geçirmek, şeýlekem bir näçe resmi namalara gol çekmek gözüňde tutulýar. Şonuň ýalyda milli sergiýiniň çäklaryny, ýurdumyzyň medeniýet işgärlerini we tungudy saatlarynyň aýdym saly çykyşlaryny guramak meýilleşdirilýär. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, ykdysady strategiýanyň üstünlikli amala aşyrylmagy netijesinde häzir Türkmenistanyň ykdysady ösüşiň milli nusgasy döredildi. Ol Türkmen halkynyň awadan durmuşyny üpçün edip, ýurdumyzda dünýäniň ykdysady taýdan, üsen we siýasat taýdan durnukly döwletleriniň ataryna munasyp orny eýlemegine mümkinçilik berdi. Milli liderimiz bütün dünýä sergisine gatnaşmagyň möhümdigi barada edip, şeýle çäreleriň Türkmen döwletiniň gazananlaryny, ýurdumyzyň eksport kuwatyny dünýäge görkezmek, tejribe barşmak, ýödary bähwetli hyzmatdaşlyk bilen bagly meseleleri çözmek üçin uly mümkinçilikleri açýanyny bellädi. Şoňla baglykda hormat prezidentimiz şeýle forumlaryň anyk netijeleri gazanmagy ugur edilmeligini aýtdy. Hemde bu wagtda vice-premieri terginiň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek, şeýlekem onuň çäklaryna geçiriljek işewur duşuklaryň we gepleşikleriň iş meýilnamasyny taýýarlamak boýunça guramaçyk işlerini berk gödäwçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa şu ýylyň oktýabr aýyna geçiriljek esas şäherleriň we medeni durmuş maksady binalary açyp ulanmagy bermegiň tertibi barada hatabat berdi. Bellenşäli Türkmenistan paragatçylygyň we anlaşmagyň watanyň şygar bilen geçýän ýylda ýurdumyzyň gazananlaryny wagt etmek, şeýlekem Türkmenistanyň halk maslahatynyň öňünde durýan wezipeleri ilerletmek maksady bilen dürli medeni şäherleri, dürejlik duşuklaryny, onlaýn maslahatlary geçirmek gözüňde tutulýar. Hormat prezidentimiziň medeniýet ugrı boýunça halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmek, tewtiň we dünýäniň ýurtlary bilen Türkmenistanyň ansanperwer gatnaşyklaryny giňeltmek barada berin tawşyklaryny uralmak bilen vice-premier hatyra güni Taglyk Oruç we Derman senaty işgärlerini günü nasibetli geçirilmegi meýilleşdirilen şäherler we maslahatlar barada hatabat berdi. Halkara ähmiýetli şäherleri orduş tüzümleri bilen degişli derejede guramak maksadyna medeni maksatnamany taýýarlamak boýunça degişli işler geçirilýär. Şeýlelikde şu ýylyň 27-29 oktýabr aralygynda Tewda senaty darasynda Türkmenistanyň nefti we gazy 2020 miratly halkara maslahatyny geçirmek meýilleşdirilýär. Vice-premier ýurdumyzyň dürli günjeklerini, desgalaryň bir näçesini ulanmagy bermegiň meýilleşdirilýäni barada habar berdi. Olar ata watanymyzyň durnukly ösüşiniň hemde mehriban halkymyzyň tutanýarly ähmiýetiniň aýdyn görkezjisidir. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, oktýabr aýyna geçirilmegi meýilleşdirilýän esas şäherleriň hemde durmuş medeni maksatly desgalaryň açyş tawarlarynyň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Olarda bir karar döwletimiziň bagtyarlyk duýgunyň gazananlary halkymyzyň ýokary watançylyk ruhy öz beýany tapmalydyr.
Soňra hormatly prezidentimiz vice-premier Mehmedowa ýüzlenip şeýle diýdi. Mehmedow, siz da şu welaýatynyň häkiminiň bilimi, medeniyet, sağlyk goraýş we sport boýunça ormasary wezipesine Oğlaltyn Çerkezowany teklip edipdiňiz. Men onu Çerkezowany da şu welaýatyň häkiminiň ormasary wezipesine belläp, onu Aşgabat şäheriniň büdüwini tarapynyň häkiminiň ormasary wezipesinden boşaltmak barada karara geldim. Şunun bilen aýlykda hormatly prezidentimiz degişli resminama gol çekip, resminamany Sanyl Gomarkaly vice-premiere iberdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçysynyň ornmasary Toýluýew, Sağlyk goraýş we derman senaty işgärläriniň günü münasip etdi geçiriljek çäreler, hususan lukmançylyk diplomatiýasy, tagdyn dünýäniň binýadatly lukman alymlaryň halkara forumuna geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Her ýyl 10 oktýabrda bayram edilýän Sağlyk goraýş we derman senaty işgärläriniň günü münasip etdi bir näçe çäreleriň geçirilmegi bellenildi. Şeýlekem türkmen lukmanlarynyň hünär bayramynyň öňýanyna bütün dünýä sağlyk goraýş guramasy tarapyndan bütün dünýä palliativ sağlyk goraýş kömek günü münasip etdi Sanyl Gomarkaly geçiriljek halkara maslahatyna gatnaşmak meýilleşdirilýär. Dürli ulgamlarda ýurdumyzyň sağlyk goraýşynyň gazanan üstünliklerine bagşlanýan alma-amaly maslahatlar ýurdumyzyň vilayetleriniň sağlyk goraýş idaralaryny doguralar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, her günkü ihlasly zähmetleri bilen ilatyň sağlygyny berkitmäge, diýmek, onuň bagtýarlygynyň we awadançylygynyň üçin edilmegine uly goşunt goşýan Sağlyk goraýş we derman senaty işgärläriniň gününi münasip bayram etmegiň möhümdigini belledi. Hormatly prezidentime de ýurdumyzyň sağlyk goraýş programynyň öňünde durýan wezipleriň ilkinji nowatda dürli görnüşli keteleriň öňüne almagyň, buýdugyň maddi enjamyň binýadyny hasa puýtlandyrmagyň, ýokary hünär derejeli işgärler taýýarlamagyň wajypdygy barada aýdyp, dünýäniň lukmançylyk jemgyýeti ilkinji nowatda bütün dünýä sağlyk goraýş guramasy we onuň ýürütülüşdirilýän düzümler bilen ýola goýulan netijeli gatnaşyklary ýerderlik ýeňeltmegiň zerurdygyny belledi. Döwlet başlarymyz bütün dünýä sağlyk goraýş guramasynyň ähli sağlyk goraýş guramasyna umumy hükümlere garşy durmakda utgoşukly, ýödary alalyşykly jogaplary işläp taýýarlamak boýunça köp taraply gepleşikleriň esasy meýdançasy bolup durýanyny aýdyp, bular barada ýakynda Sanyl Gomarkaly Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisinde eden çykyşynda da belläp geçenini ýatlatdy. Türkmen tarapynyň öňe süren almy diplomatiýa ugrü boýunça bir näçe başlangyçlary, köp taraply gatnaşyklary işleňleşdirmäge gönükdirilýär. Bu başlangyçlary bir näçe möhüm ugrlar boýunça köpçülikliň almy barlyk işleriniň netijelerini gazanmagyň anyk görnüşlerini garamaga mümkinçilik töredip, howply ýokançlara garşy hereket etmekde uzak möhletli geljek üçin biri-birini meňdeş hemde ulgamlaryň halkara gurallaryny ýola goýmaga ýardam eder. Milli liderimiz beýişde birlikdäki maslahatlary ýygyderli geçirmegiň netijeli gural bolup hyzmat edýänini belläp, vice-premiere ähli çäreleriň ilkinji nowatda Türkmenistanyň sağlyk goraýş we derman senaty işgärläriniň gününe bagşlanýan halkara alma-amaly maslahatlaryň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek babatda tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Çakyýew aviasiýa işini ygtyýarlandyrmak hakynda düýgünnamanyň taslamasyny taýýarlamak boýunça geçirilen işler, şeýlegem Türkmenabad halkara howa mendilinden halkara howa ýük gatnawlaryny ýerine ýetirmek maksady bilen amala aşyrylýan işler barada hatabat berdi. Habar berilýär, işiň aýry-aýry görnüşlerini ygtyýarlandyrmak hakynda Türkmenistanyň kanuny ýerine ýetirmek, şeýlegem Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 29-njy maýyna çykaran kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen Mali we Ykdysadiýet ministrligi hemde Adalet ministrligi bilen birlikde düzgünnamanyň taslamasy işlenip taýýarlandy. Hatabatyň başyna Türkmen Ara Gatnaşyk Agentligi tarapyndan internet ulgamyny döwrewaplaşdyrmak boýunça geçirilen işler barada hem aýdyldy. Oňlakylykda alternatyw öýjükli ara gatnaşyk toruny giňeltmek üçin enjamly toplumy satyn almak bagatda halkara bäsiji elan edildi. Onuň netijeleri boýunça daşary ýurtdy hyzmatdaşlaryň bir näçesiň teklipleri seçilip alındy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, aviasiýa ulgamyna dolandyrmagyň menejmentiň döwrewap usullaryny giňden onuşdurmak meselelerini öňçekdi. Munyň özi döwrüň taraplary bilen şertlendirilenler, hem de olaryň öňüne goýulan wezipeleri nazara almak bilen döwlet düzümleriniň işini hasa kämilleşdirmegiň aýrylmaz şerti bolup durýar. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz büýpüdoň kärhanlarynyň işini degişde öpçün etmek hem de hereketleriň anyk meýilnamasynyň bir jaýdylşyna gödäwçiligi güýçlendirmek taşyrdy.
döwlet başlarymyz avia ýük taşamalarynyň ýurdumyzyň sebitlerini baglanşdyryp, hemde halkara logistika geňişligine goşulmak bilen ýurdumyzyň uluglamynyň möhüm bölegi bolup durýanyny bellädi. Hormat prezidentime de agentligiň ýol başlygyna ygtyýarlandyrmak işini kämilleşdirmek meselelerini bir gödöwçülükde saklamagy tapşyryp, oňa birnäçe anyk görkezmeleri, şol sanyna ýük uçurlarynyň daşary ýurtlara gatnaklaryny guramak babatda degişi görkezme berdi. Döwlet başlarymyz Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň tanylgymyny özgertmek, teknik taýdan döwre barplaşdyrmak meseleleri barada durup geçmek bilen ýurdumyzyň iri taslamaları amala aşyrmagy girişenini bellädi. Olar ýöňdewaji tehnologiýalar esatyna kommunikasiýa ulgamyny döretmäge, aragatnaşyk hyzmatlarynyň möçörni, hilini we görnüşlerini artdyrmaga, şol sanyna giň dolukly internete goşulmaga gönükdirlenler. Döredilen mümkinçilikleri netijeli peýda bolmak bilen degişli işleri ýerderli amala aşyrmak, altynazyr öýjükli aragatnaşyk ulgamynyň hyzmatlaryny geňeltmek zerurdur diýip, hormatly prezidentimiz bu babatda anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Toplulyk Geňeşiniň sekretary Amanow harbuge hukuk goraýjylardaky işleriň ýagdaýy barada hasabat berdi. İşin häzirki zaman usullaryny hemde ýöňdewarjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny ulanmak arkaly harbuge hukuk goraýjylarynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek maksady bilen görülýän çäherler barada kemaýdyldy. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, harby we hukuk goraýjylarynyň öňünde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek üçin şertleriň düredilmeginiň häzirki wagtda burada amala aşylýan özgertmeleriň esasy urlarynyň biridigini bellädi. Şonuň bilen baglykda paragatçyk söýjülükli insanperwer döwlet siýasatyna laýyklykda kabul edilen diňe gorunç häzitine bolan harby doktrinanyň esasyna harby we hukuk goraýjylarynyň maddi enjamynyň büniýady iýlikleri döwre barplaşdyrylýar. Döwlet başlarymyz bu ýurda gözüň nutlan meýnamalaryň durumçy geçirilişine bir gödöwçi köpçün etmeň wajypdygyny çekip, vice-premieri Döwlet Toplulyk Geňeşiniň sekretaryna birnäçe anyk taşyklar berdi. Şol sanyna gödöwçi diýen düzümleriniň işgaller düzümini pugturandyrmak bilen baglanşykly görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz tanylgam arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisine gatnaşygy ýüzlenip, şeýle diýdi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Çarşamba onu bir garaşdyrmamyň erkinligimiň hem bagtyar durmuşymyz üçin şerin hem janlaryny gurban eden ata-babalarymyzy hatyralap hem olary ýaşlap geçer. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasarly häkimler, ýol başçylar hem hatyra onu geçirjek çäherler hem gowy taýýarlyk görmeli. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Şeýle men ýurdumyzyň garaşlygyň ýubileýi 30 ýylyň bagly geçirilen hem dawaralaryň ýokary hem derejede hem geçirilendigini bellemek isleýär. Ýedi watanymyzyň mukaddes ýubileýi meselesini bellemek bilen geçen hem 30 ýylyň dowamyna giň gerimli äwirtem uly işden amaly hem aşylandygyna hem ýendirgezek aýdyň göz ýetirýär. Men biziň hem halkymyzyň ähli hem kynçylyklaryny ýeňip geçendigine hem kuwatly hem häzirki zaman hem döwlet döredendигine buýsanýar. Dawraly harby ýürüş we hem raýatymyzyň bayramçyk çykyşlary hem ýokary goramaçlyk derejesinde geçdi. Bu bolsa biziň 30 ýylyň hem dowamyna gadanan ajaýyp hem üstünliklerimiň hem netijelerini aýdyň hem görkezdi diýip hem pikir edýär. Hem siziň bilişiňiz ýaly beýem dawaralary bayramçylyk hem çärelerini ýokary derejede hem geçirmek üçin köp sanly edara we kärhanlar uly hem tutunýarly iş alyp bardylar. Şoňra da men bu uly hem çylsyrymly bayramçylyk çärelerine taýýarlyk görmäge gatnaşanyň ählidiň hem tüý serekden öz minnetdarlygyny bildirýär. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Biz Ministrler Kabinetiniň şuňky mejlisine enşeme soraglary seretdi. Esasy pudoklar hem ösdürmäge gönükdirilen
bir neçe resmi namaları kabul etdi. Görsünüz ya, geliyor bekletem sonra hem amalaşılmalı şeyim entak ve mudem ençemem vazifelerim duruyor. Sonra bunun belirttiğim tutan yerlerim zahmet çekmendir. Onun Mısır Kamliyatının ağzaları, onu bir şunun bilen Mısır Kamliyatının sanlı ulgam markalı Novottaki meclisini geçirip oturuyor. Menetasın gereğinde bir can sağlığı, ravaş, maşkılavadan sonra. Kemal parayan işlerinde bunun belirttiğim üstünlükleri araydı. Sağ olun. Üniversite Türkmenistan'ın prezidentinin gol çeken retminameler bilen tanış ediyaz. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Oğlatın Aman Nurdiyevna Çerkezova, Daşoğuz Volatın Kiyakminin bilim, medeniyet, sağlık uğraş ve sport boyunca ornmatları vazifetini belirlenip, ol Aşgabat şekerinin bilmeyin etrafının Kiyakminin ornmatları vazifetinden başıdırlayım. Berqarar devletimizin bahtiyarlık döwründe yurdumuzun owakyjylyk pudugynyň maddi enjamlaryň biniadyny mundan beýlegen putrandyrmak, owakyjylyk önümlerini önürjüleriň ýerden ýokary hasyl öndürmek urny alyp barýan işleriniň netijeligini ýokarlandyrmak, hemde owakyjylyk ekinlerini keselerden we ziýankeşlerden goramak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Retminama laýyklykda owakyjylyk we daşky urşaw goramak ministrligine 2022-2023 ýyllarda owakyjylyk gurallaryny hemde traktor tirkeglerini satın almak bardı. Özbekistan Respublikasynyň Usanet Export Paýdarlar Jemgyýeti bilen şertnama 2022-2026 ýyllar aralygynda buğdoýyň haşolotlaryny we kesellerini hemde gowaşanyň ziýankeşlerine garşy ulanýan himiki serişleri satın almak bardı. Özbekistan Respublikasynyň Ifoda Agrokimya Himoya jogapkärçiligi çäklendirilen jemgyýeti bilelikde kärhanasy bilen şertnama alaşmagy tiýar berildi. 2022-2025 ýyllarda ýurdumyzyň owakyjylygyny mineral dökünler hemde himiýa pudugynyň önümçülük kärhanalaryny zerur bolan himiýa önümleri bilen üpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Retminama laýyklykda Türkmen Himiýa döwlet konsernine 2022-2025 ýyllar aralygynda 512.000 tonna fosforit ununy satyn almak bardy. Özbekistan Respublikasynyň Novay Milling jogapkärçiligi çäkli jemgyýeti bilen şertnama. Himiýa önümlerini satyn almak bardy. Özbekistan Respublikasynyň Uskimyo Impex jogapkärçiligi çäkli jemgyýeti bilen şertnama alaşmagy tiýar berildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Retminama laýyklykda yer hakyndaky Türkmenistanyň bitiw kanunyny we Türkmenistanyň yer gatnaşyklaryny kadrlaşdyrmaň meseleler hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2016-njy ýylyň 18-nji martyna çykaran 14.668-nji kararyna laýyklykda uglevodorod serişçileri hakyndaky Türkmenistanyň kanunyny hemde bagtyarlyk şertnamalaryň çägi boýunça önümi paýlaşmak hakyndaky şertnama laýyklykda işleýän Hytaýyň International Ltd milli Neftgaz korporasyýasyna Lewapolatyň bagtyarlyk şertnamalaryň sebitiniň B bölüginiň Gunmatar tarapynda ýerleşýän gaz kenleriniň ýerüstü desgalaryny suw üçinçiligini gurnamak üçin umum meýdany 26,155 hektar. Şol sanyny Lewapolatynyň Farap etraplarynyň çäklerini Amuderiýa ýanyşyk suw toplanýan desgany gurmak üçin meýdany 18 hektar bolan ýer bölügini önümi paýlaşmak hakyndaky şertnamanyň hereket edýän döwrüni suw geçirji we oňa ýanyşyk ýollary gurmak üçin meýdany 8,155 hektar yer bölügini gurulşyk gurnama işleriniň tamamlanýan döwrüni kärenine bermek bellenli. Owakyjylyk we daşky urşaw goramak ministrliginiň yer serişçileri gullugyny Lewapolatyň häkimligi bilen bilelikde yer bölügini bermek bardaky namalary bellinen tertipde resmileşdirmek tapşyryldy. Indi bolsa hormatly prezidentimiň adyna ýylan gutlawlar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanışdyrjak gutlawmyzdy şeýle diýilýär. Onuň arkidereti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedowa. Jenap prezident, gadarly doganym. Aljeryň halkynyň hökümetiniň adyny wagt öz adymdan siziň arkideretiňizde Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllygynyň bayram edilmegi münasibetli tüýsürekden gutlawlarmy hemde iň öňüt arzuwlarymy beýan etmegi hormat hasaplaýan.
Size berk can sağlık ve bagtiyarlık, dostluklu Türkmen halkına bolsa parakatçılık, avadançılık, rowaşlyk we güllep ötüşardy diýen. Pursatdan peýdalanyp, hyzmatdaşlygy halklarymyzyň dostlukly gatnaşyklaryny hemde umumy bekbitlerini berkitmek uğruna bilelikde işlemäge kemişe taýýardygymy sizi ýene bir gerek inandyrmak isleýän. Jena prezident, gadarly doganym, size tüýsürekden hormat goýýanym mardaky inandyrmalarmy kabul edin. Abdülmecid Tabbun, Alжир Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Bu togda şeýle diýilýär. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Gretsiýanyň halkynyň adynyň wagt öz adymdan Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli mähirli gutdaglaryny beýan edýän. Size avadançylyk Türkmenistanyň halkyna bolsa rowaşlyk we güllep ötüş bardaky iň oňat arzuwlarymy kabul edin. Katrina Sakalarpouli, Gretsiýa Respublikasynyň prezidenti. Bu togda şeýle sözler bar. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň arkedratyňyz Serbiýa Respublikasynyň halkynyň adynyň hemde hut öz adymdan size milli bayram Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli tüýsürekden gutdaglarymy we siziň ýurduňyzda hemde onuň halkyna rowaşlyk bardaky arzuwlarymy beýan etmäge şatdyryn. Diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulan pursadyndan märi geçen 20 ýylyň dowamyndaky biziň dostlygymyz hemde özara düşünmek we gollawlar Serbiýa Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklary ösdürmek boýunça mundan beýlägem bilelikde işlemegimiz üçin esasdyr. Şunun bilen malykda siz bilen ýakyna duşmaga umyd edýän. Şol duşuk iki taraply gatnaşyklar bilen birlikde halkara hyzmatdaşlyk babatdaky meselelerem aralyp maslahatlaşmaga ajaýyp mümkinçilik bolar. Pursatdan peýdalanyp, hormatly Jena prezident, Serbiýa Respublikasynyň öz başdaklygy hemde şäk bitugly babatda Türkmenistanyň eýleýän ornuny we gollawlar üçin size ýene bir gerek hoşallyk bildirmek isleýän. Siziň arkedratyňyz, size belent hormat goýýanym mardaky inandyrmalarmy kabul edin. Aleksandr Vučić, Serbiýa Respublikasynyň prezidenti. Bu togda şeýle diýilýär. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Maltanyň halkynyň adynyň wagt öz adymdan siziň arkedratyňyzda hemde Türkmen halkyna Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli tüýsürekden gutdaglaryny beýan edýän. Biziň ýurtlarymyzyň arasynda halklarymyzda we döwletlerimizde bekbit bolup biljek özara gyzyklanma döredýän ulgamlarda hyzmatdaşlyk etmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny ananýan. Ýewropa bileşigi bilen Türkmenistanyň arasynda barha ösdürilýän gatnaşyklar biziň ýurtlarymyz üçin hyzmatdaşlygyň täze uğurlaryny öwrenmäge mümkinçilik döredýän. Size berk can sağlyk we avadançylyk Türkmenistanyň halkyna bolsa mundan beýlägem avadançylyk hemde rowaşlyk arzuw edýän. Siziň arkedratyňyz, size belent hormat goýýanym mardaky inandyrmalarmy kabul edin. George Weah, Malta Respublikasynyň prezidenti. Bu togda şeýle setirler bar. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň arkedratyňyz Nikaragua Respublikasynyň halkynyň hökümetiniň adynyň wagt öz adymdan Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutdaglaryny beýan edýän. Şu taryhy günni insanperwer hemde merdana Türkmen halkyna dogonlyk gutdaglarmy, şeýle parakatçylyk, saglyk we rowaşlyk bardaky iň oňat arzuwlarymy ýollamaga şatdyryn. Pursatdan peýdalanyp, ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk, araýdaşlyk hemde hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň hasam puwtulandyrylmagyny agrarlygymyzy ýene bir gerek tasdiklaýas. Ýakly Nikaragualaryň Türkmenistanyň dogonlyk halkyna mähirli gutdaglaryny kabul edin. Daniel Ortega Saavedra, Nikaragua Respublikasynyň prezidenti. Bu togda şeýle diýilýär. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň arkedratyňyz Tunis halkynyň adynyň wagt öz adymdan Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli size iň mähirli gutdaglarymy iýermek meniň üçin hormatdyr. Size berk can saglyk hemde bagtiyarlyk Türkmenistanyň dostlukly halkyny bolsa avadançylyk we rowaşlyk arzuw edýän. Pursatdan peýdalanyp, dogonlyk halklarymyzyň bekbidini iki tarapdan özara peýdaly hyzmatdaşlygy hasam puwtulandyrmak uğruna bilelikde işlemegi maksat edilýändigini bellemek isleýän. Kais Said, Tunis Respublikasynyň prezidenti. Bu togda şeýle sözler bar. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň arkedratyňyzda Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli mähirli gutdaglaryny beýan edýän.
Sizin arhidertiňizde berk can sağlyk we bagtiyarlyk. Türkmenistan halkyna bolsa awadançylyk we rowaşlyk ardy edýän. Bitya Devi Bkhandray, Nepal Federativ Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle setirler bar. Onun arhiderti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizin arhidertiňiz Laos halkynyň adyny okut öz adymdan. Sizin arhidertiňizde hemde dostlukly Türkmen halkyna Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllyk münasibetli mähirli gutdolary we iň oňat ardygularyny beýan edýän. Laos Halk Demokratik Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary hemde hyzmatdaşlygyň biziň halklarymyzy hemde ähli parahatçylygyň we halkara hyzmatdaşlygyň bäkbitlerini mundan beýlegen puturlandyryljakdygyna hemde giňerdiljekdigine inanýan. Sizin arhidertiňizde berk can sağlyk, awadançylyk we asyrly işleriňizde ul üstünlikleri Türkmenistanyň dostlukly halkyny bolsa mundan beýlegen parahatçylyk hemde rowaşlyk ardy edýän. Sizin arhidertiňiz size belent hormat goýanym mardaky ynanyrmalarmy kabul edin. Tonglun Sisulut, Laos Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle diýilýär. Onun arhiderti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizin arhidertiňiz Singapuryň halkynyň adyny okut öz adymdan. Sizin arhidertiňizde hemde Türkmen halkyna Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllyk münasibetli hemde Singapur Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 25 ýyllyk bilen maglykda tüýsürekden gutdolary beýan etmäge şartlaryny. Biziň ýurtlarymyzda dostlukly gatnaşyklar baglanşdyrýar. 2019-njy ýylyň awgustynda sizin arhidertiňiziň Singapura bolan döwlet saparyny mähir bilen ýatlaýan. Şol sapar iki tarapdan hyzmatdaşlyk ösürmekde taryhy waka urly. Sizin arhidertiňizde berk can sağlyk hemde üstünlikler bardaky ardygulary kabul edin. Iň oňat ardygulary bilen Halima Yakob, Singapur Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle setirler bar. Onun arhiderti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizin arhidertiňiz Katar döwletiniň halkynyň adyny okut öz adymdan. Size hemde ähli doganlyk Türkmen halkyna Türkmenistanyň garaşlyk güni münasibetli iň mähirli ardygularyny beýan etmäge şartlaryny. Sizin arhidertiňizde berk can sağlyk, awadançylyk we üstünlikleri doganlyk ýurduňda bolsa, mundan beýlegem awadançylyk hemde rowaşlyk ardy edýän. Goý biziň ýurtlarymyzy baglanşdyrýan ysnyşykly doganlyk gatnaşyklar mundan beýlegem ösürilsin we puturlandyrylsyn. Size tüýsürekden hormat goýanym mardaky ynanyrmalarmy kabul edin. Tamam bin Hamad Altani, Katar döwletiniň emiri. Bu tawda şeýle sözler bar. Onun arhiderti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Milli bayram Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllyk şanly senet münasibetli size öz gutdolarymy ýolamaga şartlaryny. Meniň size hemde Türkmenistanyň halkyna awadançylyk bardaky iň gowy ardygularymy kabul edin. Willem Alexander Niderlandlaryň paşasy. Bu tawda şeýle diýilýär. Onun arhiderti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizin arhidertiňiz Türkmenistanyň garaşlyk güni münasibetli sizin arhidertiňizde tüýsürekden gutdolary hemde berk can sağlyk we bagtiyarlyk şeýle Türkmen halkyna üstünlikler we rowaşlyklar bardaky ardygularyny beýan edýän. Taýlandyň we Türkmenistanyň durly ulgamlarynda aýratynam sowda hemde maýy goýunlar ulgamyny dostlukly gatnaşyklar we hyzmatdaşlygy puturlandyrmak maksady bilen ysnyşykly hyzmatdaşlyk etmegi dowam etjekdigine putulanýan. Maha Vachirnlonkorn, Taýlandyň paşasy. Şuun Türkmenistanyň ilim, bilim, saglyk goraş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik guramalary owa hujuluk toplumlarynyň merkezine hormat prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň garaşlylyk bagtymy datly täze kitabynyň tanyşdyryş davrasy geçirildi. Bu kitap şöhratly sene Türkmenistanyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllygyna başlanyň öz görüşli edebi eseri urly. Mehriban arkadaşımızın Türkmenistan parahatçılığın ve inanışman watan ýen şuňur mazmunlaşygy arasynda geçen şu şanly ýylda çapdan çykan kitaby asyrlyň dowamyny ençeme beýik döwletleri döreden Türkmen halkynyň iňtäze taryhyna öz bolşly siýasatdyr. Mehriban arkadaşımızın eserine bellenşi ýaly, ata-babalarymyzyň hemişe ardy eden, 2-nji müňýyllygynyň ahyrına döredilen garaşly Türkmen döwleti dünýäniň siýasy kartasyna münasip orny ýelep tutuş adamlarda öz şugulasyny saçyp, düýünden täze, bagtyar döwrüň başlanandygyny alamatlandyrdy.
Hormatly prezidentimiz kitabynyň sahypalaryna garaşsyzlyk hemde oň gözbaşlary barada pikir ýöredip, hemme beýik ýeňişliň, üstünlükliň we häzirki Türkmenistanyň barha artýan halkara awraýynyň özenine hut döwlet garaşsyzlygynyň gazanylmagynyň durýanlygyny nyktaýar. Garaşsyz, hemişelik bitarap Türkmenistanyň döwlet guruluşy we dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan dolu gollanýan durmuş ýörelgeleri, halkyň ardy ütlegini we pikirlerini hemişe nazarda tutan parasatly atababalarymyzyň köp asyrlyk tejribetine dayanýar. Bu ýere ýygnananlar döwletiň hukuk esatlaryny ýygydarly pugtalandyrmagy hemde jemgyýetimizde demokratiýalaşdyrma gönükdirilen ihlatly işler üçin mehriban arkadagymyza hoşallyk bildirdiler. Bu bolsa häzirki we geljekki nesiller üçin pek niýetliligiň şamsyragy bolan gadymy milli däplerimiziň dowamatdygyna aýdyň şaýatlyk edýär. Ýurdumyzda hakyky halk häkimiýetçiligi berqarar etmek boýunça alınıp barlayan işlerde iki palatal parlamentiň we köp taraplaryň ulgamyň döredilmeginiň mühim ädim bolanlygyny nyktaly. Çykyş edenler garaşsyzlyk derejesiniň Türkmenistanyň ýer ýüzüniň has durnukly ötýän döwletleriniň hatarına giýrendigini, gadaklanma bildirýän ýurtlar hemde awraýly guramalar bilen köp ugurly hyzmatdaşlyk ýoly goýmak üçin ygtybarly binýat döredendigini, şol döwletler we guramalar bilen gatnaşylan iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde üstünlükli ýoly goýulandygyny bellediler. Halkara jemgyýetçiligi tarapyndan bildirilýän belent ynam we hormat mehriban arkadagymyzyň oňyn başlangyçlarynyň giňden gollanmagyny üçin etdi. Şo başlangyçlar döwrüň wajyp meselelerini çözmäge paragatçylygy, ähli-umumy howpsuzlygy we durnuklygy pugtalandyrmaga, energetika howpsuzlygynyň täze guruluşyny kemale getirmäge, ulugul gomyna ekologiýa we daş gurşy goramak babatda hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönükdirilenler. Garaşsyz Türkmenistanyň kemale gelişiniň mühim tapgyrlaryny beýan etýän kitapda bellenşi ýaly dünýä ykdysadyýety üçin şalşyrymly döwre garamazdan durnukly ötüş maksatlaryny ýetmek üçin hemme çäreler görülýär. Ýurduň ykdysady kuwatyny ýokarlandyrmaga, daşar ýurtlardan getirilýän harytlyň gorun tutýan önümçiligiň we eksport ugurly önümlen görnüşlerini giňeltmäge, Türkmenistany ýokary derejeli senat döwletini öwürmäge gönükdirilen giňerimli tatlamalar durmuşa geçirilýär. Bu ýere ýygnananlar mehriban arkadagymyzyň ýurdumynyň garaşsyzlyk seneti münasibetli öz halkyna ajaýyp sowgady öwrilen mazmuny boýunça hakykatdan da gymmatly kitabynyň berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ägirt uly gazananlarynyň garaşsyz watanymyzyň okkully ötüşiniň aýdyň beýanlygyny iri diýarymyzyň durmuş ykdysat taýdan ötüşiniň bolsa, döwlet başlarymyzyň ady bilen aýrylmaz baglanşyklydygyny nyktadylar. Tanıştırılış dawaratına gatnaşyjylar mehriban arkadagymyzyň ata watanymyzda hemde mehriban halkymyzda bolan egsilme söýgüsi üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Halkymyzyň bagtyarlygyny we awadançylygyny üçin etmek täze taryhy ýamda alınıp barlayan döwlet siýasatynyň baş maksadydyr. Dawaran ahyryna oňa gatnaşyjylar mehriban arkadagymyza ýüzlenme kabul etdiler. Türkmenistanyň owa hojalyk toplamynyň guramagyny watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň uludan toýlanýan günlerini hormatly prezidentimiň halkymyza peşkeş beren garaşsyzlyk bagtymyza atly täze kitabynyň tanışdyryş dawarasy boldy. Çıkışlaryň dowamyny milli liderimiň garaşsyzlyk kiýsat bilen ölçäp bolmaýan beýik düşünjedir. Döwletimiziň halkymyzyň agdyberliginiň we bitewliginiň berk esasdyr. Garaşsyzlyk bayramy berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň giňerimli özgörtmelerini agdyber we bitew türkmen halkynyň döreji ruhuny özüne jemleýän milli bayramydyr diýip aýdan sözlerini öwran ýagtap. Kitapda döwlet başlanymyzyň garaşsyzlygymyzyň milli köklerini, taryhy ähmiýetini açyp görkezdendigini, häzirki döwrüň ören möhüm wezipelerini çözmekde garaşsyz beýtarap döwletimiziň halkara hukuk ýagdaýynyň ornuny beýan edendigini bellediler. Şeýle çykyş edenler 10 şwapdan ibarat bolan bu kitapda dünýäniň ähli ýurtlaryny birleşdirmäge gönükdirilen belent maksatlary mundan beýlegim amala aşyrmagyň mümkinçilikleri hemme tarapdan seljerlýändigi, paragatçylygyň öňe gitmeň we ähli adamdadyň ýagty geljeginiň hatirasyny halklary birleşdirýän pikirleriň üýtgöwsiz ähmiýetini okuwçylar açyp görkezýändigini aýtmak bilen ilmi gollanma boljokdygyny bu ýysynç bilen aýtdylar. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly halkymyzyň aňyna medeni we ruhy durmuşyna uly özgörüşler bolup geçdi. Düýbünden täze jemgyýetçilik gatnaşyklary emele geldi. Biziň döwlet garaşdyrmady halkymyzyň gözbaşyny müňgirliklerden alyp gaýdýan we nesillerden nesillere geçirip gelýän maddi we ruhy gymmatlyklaryny, belent insanperwer däplerini gaýtaryp berdi. Garaşsyzlyk ýyllaryny ähli ugurlarda, şol sanyna daşar siýasatda, senagatda, innowasion hemde durmuş ötüşini uly üstünlikler gazanly. Demokratik hukuk we dünýäwi döwleti gurmakda biz şol milli tejribemize, şeýle ösen döwletleriň tejribesine dayanýar. Geçen döwürde raýatlaryň durmuşynyň derejesini we hilini ýokarlandyrmak, bätişi okuyuply milli ykdysadyty döretmek boýunça hemme tarapdan oýlanşykly ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmegi göz öňüne tutýan maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirildi.
Bu işler häzirki döwürde netijeli dowam edýär. Mukaddes garaşdyrmyň 30 ýylyna ýurdumyzda görülbeşdirmedik üstünlükler gazanly. Garaşdyrlyk merdany halkymyza özüni erkin we bagtyar duýmagy mümkinçilik berýän. Garaşdy döwletimiziň öz başdaklygyny hemde milli bütünlügini şokratlandyrmak üçin güýç berýän mukaddeslikdir. Bu Türkmen döwletiniň bäkbetleri şokratly ata-babalarymyzyň asyrlar boýy edip gelen arzuwlaryna laýyk gelýär. Hemde häzirki we geljeki nesilleriň bäkbetleri bilen utgaşýar. Şu kadalardan uğralıp biz mukaddes Türkmen toprağını täze durmuşy gurýar. Biz beýik geljegimize has bilen sepkitleri tarap önemli öňe barýar. Aýdyň maksatnamalardyr nurana geljegimiz kalbymyzdy ynam artdyryp, durmuşymyza giň many mazmun şaýýar. Şoňa görä garaşdyk kemişlik bir tarap döwletimiziň bütün dünýädäki adawrayn berkitmek hemde hasam ýokurlandyrmak üçin mundan beýlegim uly hujuw bilen tutan ýerli we joşguly zäkme çekmeler. Ýakly mümkinçilikleri mehriban halkymyzyň hemde tutuş adamdaryň bäkbetlerini gönükdirilmegi täze eserde bellenýär. Kitapda dünýäniň ýakly ýurtlaryny birleşdirmäge gönükdirilen belent maksatlary mundan beýlegim amala aşyrmak mümkinçilikleri hemme taraply seljerli. Bu kitap parahatçylygyň öňe gitmegi we ýakly adamdaryň ýagty geljeginiň hatirasyny halklar birleşdirýän pikirleriň üýtgüsiz ähmiýetini okuwçylara açyp görkezýär. Şelde maslahat gatnaşylar Türkmen Owugyjylyk Uniwersitetining aýdymsa toporlarynyň çykyşlaryna tomuş etdiler. Maslahatyň ahyryna gatnaşylar hormatly prezidentimiň adyny ýüzlenme kabul etdiler. Maslahaty gatnaşylar garaşdyrlyk ýyllaryna ýurdumyzyň agrosenat pudugyny ýetiren sepkitleri we gazanlan üstünlüklerini surutlandyrýan sergiň sinediler. Sergide gahrman arkadamyzyň Türkmenistanyň dermalyk ösümlikleri adly kitaplaryna möhüm orun berildi. Melim Orşuyalı Birleşen Arap Emirliklerining Dubai şäherinde Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň geçirmegi bellenli. Bu giň erimli uly ähmiýetli halkara derejesindäki çäre Türkmenistanyň wekilçilik edip, milli pavilyonumyz bilen çykyş edýär. Munyň özi mukaddes garaşdygynyň şöhraty 30 ýylygyny dawraly belleýän Türkmenistanyň dünýä derejeli ösüşlere sazlaşykly goşulyp, ykdysady we medeni durmuş taýdan gazanan üstünlükler bilen halkara jemgyýetçiligini giňden tanıştyrmagy buýsanyp bilýänligini tasdiklaýar. Expo 2020 bütün dünýä sergisi gazanan üstünlükler bilen halkara jemgyýetçiligini, ýer ýüzüniň ýurtlarynyň halklaryny giňden tanıştyrmaga dördülen ajaýyp mümkinçilikler. Meşhur we ähmiýetli wagtda ýokary derejelere eýe bolan bu serginiň her nowatdaky öz bolşly mazmuny beýan edýän şygarasyna uralýar. Şundan uranyp 1-nji oktýabrda açylyş dabarasy bolan Expo 2020 bütün dünýä sergisi akyl paýgasymyzy birleşdirip geljegi döredýär diýen şygarasyna geçirilýär. Hormatly prezidentimiz bütün dünýä serginiň öz işine başlama münasibetli iweren gutlawyny, bu şygaryň şuňur many mazmuny belläp, onuň häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözgütlerini işläp taýýarlamakda, hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmekde, pandemiýadan soňky döwürde dünýä ykdysadyýatyny dikeltmekde, dünýä ýurtlarynyň taýlaryny birleşdirmäge çagyrýan şygar bolup ýanglanýanyny ünsçekdi. Şundan uranyp bütün dünýä sergisine gatnaşyjylar tarapyndan anyk teklipler ködürlenir. Şol teklipler bolsa halkara jemgyýetçiligine uly gyzyklanma döredip we geljekde hereketleri utgoşdyryp, dünýä döwletleriniň arasynda hoş niýetli gatnaşyklar putulandyrmakda, ýakly mumy hyzmatdaşlygy ösdürmekde uly ähmiýete eýe bolar. Şundan uralyp Expo 2020 bütün dünýä sergisini Türkmenistan bir taraplyň mekan ýen şygarasyny öz işine başlayan Türkmenistanyň milli pavilyonu, watanymyzyň geçen taryhy ýoly, mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi, ýokary senagat we intellektual mümkinçilikleri bolan Türkmenistan marada, döwletimiziň ötüşi, ygtybarlyk hakyny anyk düşünjeleri emele getirmekde uly ähmiýete eýdir. Bütün dünýä sergisinde ýurdumyzyň milli pavilyonunyň mowdugynyň Türkmenistan parahatçylygyny öňeşmäň watan ýylyp atlandyrylmagyny aýratyn nyktamak gerek. Çünki Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 73-nji mejlisinde 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we öňeşmek ýyly adly kararnamanyň kabul edilmegi, Türkmenistanyň dünýäniň syýasy we ykdysady giňişligini işçen goşulmaga gönükdirilen taýlalarynyň halkara jemgyýetçiligi tarapyndan doly gollanýanynyň ýene bir gezek aýdyň suwutnamasy boldy. Türkmenistanyň mukaddes garaşdygynyň 30 ýyllygynyň giň ýeri bilen bellenýän döwrüne geçirilýän Expo 2020 bütün dünýä sergisine uralan Türkmenistanyň milli pavilyonu bugun gapysyny giňden açýar. Onda berqarar döwletimiziň durmuş ykdysady ösüşi, halkymyzyň hoş niýetlilik, parahat söýjülik ýörgülerini agrarlygy, asuda awadan bagtyar durmuşymyzyň wasfy, hemde eşiretli durmuşymyzy we ösüşli geljegi nazarlayan belent maksatlarymyz öz beýany tapýar. Bütün dünýä bileşigi bilen birlikde watanymyzda giňden bellenýän ýaşularyň halkara gününiň dawarlary ýokary ruh bilen ösenli. Hormatly prezidentimiň bayramçylyk münasibetli gutlawynyň ruhlanan sarpaly ýaşularymyz, mähram inelerimiz her bir dawaranyň öz bolşly bedegini urly.
Paytaxtymyzdaky Türkmenistanyň jemgyçilik guramalarynyň merkezinde Ýaşulyň Halkara Uny Münasibetli Demokratik Partiýanyň Siýasy Geňeşiniň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň Milli Merkeziniň Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň Matymula adynaky Ýaşlar Guramatynyň Merkezi Geňeşiniň Agrar Partiýanyň bilelikli guramaklaryna döwürleri ýörelge nesilleri görellesiz ýaşullary atly aýdym saldy bayramçylyk dawarasy geçirli. Ýurdumyzda ýaşullary goýulan hormat sarpy hemişe uludur. Durmuşyň her bir ädimine ýaşullara salat almagy, her bir olardan maslahat soramagy halkymyzy parz hasaplyar. Olar döwletli törlüň bedegi, toy bayramlaryň sereti, akıl paýgasyň gözdaşy, pägin paradadyň egzilme çeşmeti hökmünde sarpalanýar. Bu ajaýyp ýörelgeliň dowam bolmagy milletimiziň müň ýyllyklary uzaýan ýorny nur çaýa, halkymyza artgal bereket bagyşlaýar, oň döwletini berkitýär. Her ýylyň 1-nji oktýabryna bellenilýän ýaşullyň halkary uny halkymyzyň asylly ýörelgeleri erýändigini görkezýän şanly seneleň biridir. Hormatly prezidentimiziň tagalasy bilen şöhratly ata-babalarymyzyň nutgalyk ýörelgeleri berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne milli buýsanç duýgusyny artdyrýar. Muňa özi müň ýyllyklaryň jümmüşinden gözdaş alqaýdýan taryhyň, meden mirasyň, köp asyrlyk sungatyň, asylly däpli surlaryň milli ýörelgeliň mundan meýlekde hasy şöhratlanyp, dowam bolmagyna oňyn şertler döretýär. Bayramçylyk dawratynda ýaşullara jemgyçilik guramalary tarapyndan ýadygärlik sowgatlar dawraly ýagdaýda goşurly. Hem ata-babalarymyzyň döwletlilik ýörelgelerini hakykat ýüzünde, häzirki wagtda durmuşa geçirýän we şeýle miýdemez kadalary, asylly ýörelgeleri urwaşlandyrýan, watanymyzy dünýäniň iň ösen ýurtlarynyň derejesine ýetirýän, hoşniýetli parahatçylyk ýörelgämizi münasip dawralandyrýan gahrman arkadaşymyza alkyş aýdyldy. Paytaxtymyzda ýaşullaryň halkara gününiň dawaralary giňden ýaýwanlandyrly. Ýaşullary hormat sarpa goýmak, mertebetini belende götürmek biziň milli ýörelgelerimiziň esasydyr. Şoňa görä de Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýerine jemgyýetimiziň agdybirligini we jewitligini hasy pugtalandyrýan bu halkara bayramynyň şanyny geçirilen dawaralar aýratyn ähmiýetli boldy. Ol ýaşuly nesillerimizi galkynlaryp, watanymyza bolan söýgüýimizi hasy pugtalandyrdy. Ýaşullaryň halkary uny adamzat gymmatlyklaryny baýlaşdyrýan hemde insanperwer ýörelgeleri dawralandyrýan möhüm ähmiýetli sene hökmünde ýurdumyzyň jemgyçilik durmuşynda münasip orun aldy. Bu bayrama bagyşlanyp pägin parasatly öwüt ünnegleri, wagyn netigatlary bilen agdybirligimizi pugtalandyrmagy, ýaş nesiller watansöýçilik we insanperwerlik ruhyny terbiýelemäge sallamly goşun goşýan ýaşuly nesillerimiziň hormatyny ýokary okuw mekdeplerine, idara kärhanalaryna geçirilen dawralar täsirlik bilen tapawutlandy. Insanperwerligiň belent ýörelgelerini öňüne jemleýän bu halkara bayramynyň goýun galkynlarjy dawaralary ýyl-ýylly ýaşullarymyzy, mehriban enelerimizi, ähli watandaşlarymyzy beýik maksatlarymyzyň töweregine mäkem jewitleşdirýär. Muňa özi berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne watantöýçilik, dowatlyk, hoşniýetlilik, ullary hormat goýmak, ata-enäni fiýlemek ýaly durmuş gatnaşyklaryny düzgünleşdirýän insanperwer ýörelgelerimizi münasip dowam etdirýänligimize şaýatlyk edýär. Türkmenistanyň Milli Gyzyl Ýarma jemgyýeti tarapyndan bayramçylyk münasibetli geçirilen dawara şatlyk şowkuny wetlendi. Ýaşullar öýler hakda şeýle ulala edýän üçin hormatly prezidentimize alkyş aýdýarlar. Bu halkara bayramynyň many mazmunyna halkymyzyň müň ýyllyklaryň dowamyna kemali gelen paýgasy, watansöýçiligi we insanperwerligi esaslanýan durmuş ýörelgeler jemlenenler. Ýaşulyň halkara güni münasibetli Ahal, Balkın, Daşowuz, Lewap, Mary vilayetlerine geçirilen dawaralar bir neçe çäreleri özünde jemledi. Arkada prezidentimiziň gutlawlaryny ruhlanan adamlar ýaşulyň halkara gününiň ähmiýeti barada. Güneşli diýarymyzda ýaşul netliň wekillerine goýulýan hormat-sylyk hakyna uly buýsanç bilen bellediler. Ýaşul netliň wekilleriniň sarpasy ähli döwürlerde türkmen halkynyň durmuşyny ören belent tutulýar. Olar her bir türkmen hojagynyň buýsançy hende maslahatçysydyr diýilip çykyşlarda bellenildi. Ular ruhlantyga betlenen bu dawaralarda çykyş edenler syly hormatyň belent nusgasyny görkezýän arkada prezidentimiziň ýol başlygyna, bagtyarlyk döwrümizde paýlygy, salihatligi, hoşniýetliligi, sagdynlygy bilen ýaş nesillere görüm görelli bolan ýyl-ýylly ýaşullara, mährem enelere goýulýan hormatyň belent mertebäniň ören uludygyny belläp geçdiler. Şeýle-de bugünkü günde ýaşul nesliň ýaş nesle görkezýän
hormatyň belent mertebäniň ören uludygyny beýläp geçdiler. Şeýle-de bugünkü günde ýaşul netliň ýaş netle görkezýän görüm görelesi, ýaşy häsiýetleri, wag nesihat işleri çamçyrak bolup özüniň miwesini görkezýänini, şu edilýän işleň ählisiniň göz başynda da gahrman arkadamyzyň taýsy tagalatynyň bardygyny aýratyn altyp geçdiler. Şatlyk şowugyna beklenen dawaralyň dowamyna medeniýet sunody satlaryna, estrad aýdymçylarynyň täzeden-täze döwrüp çykyşlaryna, şyryny wagly aýdym saatlaryna giň ermerli. Ýanglanan hoş wagly aýdym saatlarda edil watanymyzda amala aşyrylýan beýik işleň, gahrman arkadamyzyň ýurtymyza alyp barýan dostogonluk siýasatynyň, ruwaj işleriniň, halkymyzyň gazanan uly üstünlikleriniň wasypy berentden ýetirildi. Aýdym saatyň ýakymly wazyna beklenen bu dabaralarda görkezlen her bir çykyş ören täsirli bolup, dowamly el çarpyşmalary bilen garşy alyndy. Davaralarda her bir işte ýaşullara maslahat sarap, ýaşullaryň abry mertebesini belende götürýän, halkymyzy bagtyar durmuşda ýaşadýan hormatly prezidentimize alkyş sözleri beýan edildi. Hormat adamlaryň bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 1-nji oktýabrda saat 20-den 2-nji oktýabrda saat 20-nji boljak bardy. Türkmenistanyň Howa maglumat gurulugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Demiratyk günüň ordun teleskopy 9-14 metr kaýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal ufer howa gijetini 9-14 gradus, gündüzüni 18-23 gradus, kenarlyk taraplaryny bolsa 15-20 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup günüň ordun teleskopy 8-13 metre ýetýän şemal ufer howa gijetini 7-12 gradus, gündüzüni 17-22 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny azkim bulut howa bolup Demiratyk günüň ordun teleskopy 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gijetini 7-12 gradus, gündüzüni 18-23 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny azkim bulut howa bolup Demiratyk günüň ordun teleskopy 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gijetini 6-11 gradus, gündüzüni 18-23 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Demiratyk günüň ordun teleskopy 8-13 metre ýetýän şemal ufer howa gijetini 2-7 gradus, gündüzüni 12-17 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azkim bulut howa bolup günüň ordun teleskopy 8-11 metre ýetýän şemal ufer howa gijetini 10-12 gradus, gündüzüni 19-21 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça oktyabr aýynyň 2-sini magnit hadisasynyň gowşuk täsiri bolmany araşdyrýar. Edil watanaşlar, göýüp basyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, basylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýleki ýazyrky wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan sekir götürüm artmagy bilen maglanyşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni etip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maksat berýär. Mehriban ileşler. Bulary berk berjaýetseňiz, ýylyň islenip basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda tüşeretsenýär. Ýakly tüşen özünni bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyanyňlar.